Bizleri Türkmenlikden çıkardılar. Ana görüňiz okmuş wagt Vulkan bilen Anna Türkmenleri maskara edip böler. Televizyona çıktılar. Näme üçin Alişeriň aýalyny çıkarmadylar televizyona? Ana ağlap prezidente yalvaryp bö. Näme üçin şolar çıkan o televizyona olar çıkma başarya 2 ýylyň içinde. Ha? Asletinde olar mähkeme barmala, emma olar televizyona barýar. Meselem Alişeriň aýaly näme üçin televizyona barmaya? Onda diýmek biz Alişeriň aýaly aldapy. Hökümetden pul aldy, halky gorkudypdy. Halky gorkutmaklyk üçin hökümetden pul aldylar, indam bolsa ärim ýok diýip ýalan sözläp aglan bolup, eňran bolup halkyň gözüni gorkudypdy. Näme üçin televizyonda çykyş etmeýär? O birisine o adam Alişer hiç açan Türkmenistan'a gaýtmak ya Türkmenlerin durmuşyny ütgetjek oglan däldi. Hiç kaçan bolmady. Şoňlara bolmadygyna men var özüm janyma berip bilýän eger gerek bolsa. Hiç kaçan bolmady şol. Şonu aktivist men üçin var ol näme boktivist bolýar. Hiç kaçan bolmadyk. Täwere yalanjykdan gürrüň edýärler, çykyş edýärler, soňra başga ýurda gitjek bolup barşy. Men wara hiç kaçan başga ýurda gitjek bolup adamam bolmadym. Men şu güneçenni 32 ýyl çıkan vatandan. Ýöne şu güneçen men Türkmenistanyň vatandaşydyryn.